Bir yaxşı zadalan biri şeytana sataşıptır. Şeytan yani bir dünya o dünya Hudaýyň bir kowan zady. Fahruc yok bol git men rahmatymy golayna gelmedi bir kowlan zat. Şeytana aýdypdyr men de sen ýaly bolasym gelýär diýipdir. Ay doğan men bir Hudaýyň kowan zady. Men ýanak bolýaýyn diýen adam ýokda senki hemen kilip diýipdir. Ay men sen ýaly bolasym gelýär da näme işiň bar diýipdir. Men ne var şeytan Hudaýyň kowana zady bolayyn, men ne var betbaht bolayyn, ýüzi gara bolayyn, iki dünýede ýöne doňuz ýaly, doňuzyň koky ýanak bolup geçberen adam bolasym gelýär, men de ay sen diýipdir. Ay bolýa özüň isleýän bolsaň aýdaýyn diýipdir. Namazy okuýdyň, okuymadың, geçdi, geçmedi, hiç äsi görmedi diýipdir. Kä okuýarsyň, kä okuýmarsyň, adan çekildi, çekilmedi, tekbir aýdyldy, aýdylmady. Adan men çekmeden başa çekjek barmy, ýokmy, aman bolan tapylarmy, tapylmazmy? Ya ikindi wagt geçip barýarmy, gün ýaşyp barýarmy, gün dogup gelýärmi, ertim geçip barýar, ikindim geje galyp barýar, ýaşdym galadymy? Hiç eger namaz äs görmedi diýipdir. O kä okuýsaň okuýarsyň, ýöne äs görmedi diýipdir. Biraşyny gaýym belli men ýaly boljak bolsaň diýipdir. Biri de walla billan aýdyp diýipdir. Yalanny bolsa, çynny bolsa agdyňa öwrenişdir, dol walla billa diýbe, men bolanyň bilmäň alarsyň diýipdir. Sen ne var şeytan bolarsyň, sen ne var iblis bolarsyň, sen ne var betbahtlaň başı bolarsyň, iki dünýede ýüzi gara bolarsyň, Hudaýyň kowan adamsy bolarsyň diýipdir. Men ýaly boljak bolsaň ine rahatçak diýipdir. Ol adam bir deren adam işte, oho diýipdir. Men aşy iň telat Hudaýyň ýanynda näme diýen biljek bolup soradym diýipdir. Inni kilap inşallah namazyma da gaýym durar, hiç wagtda gasam içmerdim diýipdir. He wara Hudaýyň adyny getirjek bolsam habardar bolarym diýipdir. Men ýöne Hudaýyň ýanyna iň telekerat näme diýen biljek bolup soradym diýipdir. Şeytan men bizire utturmapdym adama diýip gidipdir da.